Arada-da bir bilen çet edemde ahun aga men beter kän günä etdim diýýär-de. Men sen aýdar ýalak diýýär diýýär. Meni Hudaý bagyşlarmy diýýär. Men Kuranyň aýatyny berdim. Kul ýa ibadiyellezine asrafu ala anfusihim aýt eý Muhammed Mustafa ummatyňa Allah ta şeý diýýär. Ýa ibadiyellezine asrafu ala anfusihim eý bendelerim ki öz nebsiňe zulm etdiňiz. Her nagadar günä edipdirsiň. Näme günä edipdirsiň edipdirsiň. Allah ta näme diýýär? La taqnatu min rahmetillah. Allaň rahmetinden naumyt bolma. Dünýäni dolduryp günä bilen gelseň diýe Hudaý Taala, eger dogry dolansaň Allah Taala men magfyrat etmeklige, bagyşlamaklyga taýýar diýipdir. Innallaha ýagfiru zunuba jemi'a. Allah günäleriň hemmesini bagyşlajak, bar ýogyny bagyşlajak diýipdir ahym. Ýöne iki zat ediň diýýär. Wa anibu ila rabbikum. Ýalbaryň diýýär. Ýürekden peşiman bolup, ýalbarmaly, ýa Allah bagyşla, men näme etsem özüm etdim. Ikilenjiden, wa eslimu leh, teslim boluň diýýär. Men musulman diýýäňdä sen, ýöne men teslim diýdigiň şi. Men Allah näme diýse, men teýýar diýdigiň. Wa eslimu leh. Teslim boluň diýýär. Min kabli en ýe'tiyekumul azab. Ine azap gelse, ine hem ajal gelse, summa la tunsarun. Soram kömek edilmersiňiz diýýär Hudaý Taala. Şu wagt Hudaý Taala bagyşlamaklyga taýýar. Hakkun nasyr eda etmeklik gerek. Namaz, haýsy bir zadyň kutaý eden bolsaň, olaryň kazasyny almaklyk gerek we öz bilen Hudaýyň arasynda bolan günäniň hakynda istigfar edip, jobran etmeklik gerek. Allah hemmämize towfyk bersin. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.